Atmasadan onu bula. Bol başladım. Para şimdi oğlanlar şu can sağ olsun dinlen levetan kılıyor can hiç can sağ olsun. Vakti bedenimde başlaşmaya geldim bana. Düşmedim min dünyanın işine ne günlere kaldım başıma. Gecelerine girip düşe arabalarım benim varım. Aklıma idare ben kıydım yaşamaya bir yaşlarım. Hani benim sen dostlarım benim yanıma. Kim ağlap aktırdı gözünden hınçı. Kim seni dörüttü beyle anancı. Senem durmuş bilen oynan oyunçı. Örtönüp canımı yakana ceren. Yadigar suratı ele alarsın. Ayın şonu geçtiğini bilirsin. Vakit geçip çağataş yine bolursun. Yürek yuvaş yuvaştan kutular aycerin. Vakit geçip çağataş yine bolursun. Yürek yuvaş yuvaştan kutular aycerin. Aycerin, aycerin. Aycerin, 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 Aycerin.
Salam melek mehriban aydım muştoklarım canınız sağma sağamanca oturmasanız yeni bir gedek söýgüller günüňiz gutly bolsun. 14 fevralda doğulan doğunçuklarım hemmeňiziň doğulan günüňiz gutly bolsun. Yine de bir gedek men 14 fevralda doğulan doğunçuklarım öz muştoklarymyň içinde İran TikTok sahypasym ýürüdip Türkmen bagşylaryny dünya tanıtıp ýören Türkmenistanly 361 toprağından Şanur doğanymyzyň doğulan gününi yeni bir gedek gutlaýan Şanurjan doğulan günüň gutly bolsun. Uzak ýaşa. Yine de biziň garadaşly jigimiz bar ekeni, jigimiz Selim Ağabayev. Selim Ağabayev jigimjan senem gutlaýan goç ýigit, mert ýigit, dogumly ýigit. İyiligine gerekli ýigit bolup ýetişi. Jigimjan mehriban dogançyklarym, aýdym saz muştoklarym, meni TikTokda, imoda, jangda, SMS'ler bilen gutlap oturan dogançyklarym hemmeňize minnetdarlygymy bildirýän. Şeýlede türk ýylynda gezip ýören mehriban doganlarym, siziň video roliňizi gördüm, beğendim. Allah janyňyz sag bolsun. Yürekden gutlap uradypsyňyz, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Allah can näme süýgüller güni diýede bilmedim. Men pikirimçe aslında Allah Taala hemmemiz süýgü bilen yaratdy. Hemmemiziň kalbymyza süýgü goýdy. Ene bolan süýgü, ata bolan süýgü, çaga bolan süýgü, watana bolan süýgü, ýan ýoldaşyňa bolan süýgü. Allah can Hudaýjan hemmeňiziň gursagyňyzdan süýgü ody içmesin. Mudama süýüp ýaşaň, süýlep ýaşaň, owadan dünýede owadan ýaşaň mehribanlar. Meni şu gün doğulan günüm bilen sowgatlar ugradan dogallarym, gutlap oturan dogallarym hemmeňize minnetdarlygymy bildirýän. Janyňyz sag bolsun. Yine de şu pursatdan peýdalanyp degirmen tamdyry, maksat dogançygym hormatyňa sag bol. Allah can ırskın köp bolsun. Gum diýip gysymlanyň gyzyly bolsun. Onuň mehriban muştoklarym, her biriňiziň maňa goýýan hormatyňyzy, maňa berýän süýgüňizi, öwgüli sözleriňizi hemmesini Allah bagşedýän 18.000 älemi yaradan Allah can meni silany öz penasyna aman saklasın mehribanlarym. Hemmeňize can saglyk arzu edýän, başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun. Minnetdar dogançyklarym, gaty minnetdar. Meni begenlerdiňiz, Hudaýjan sizi yetip bilmerno şu arzuwmy diýen arzuwuň bolýara, ya yetäýsedim diýen arzuwuň. Şol arzuwlaryňyzy yetirip begenlersin Allahjan. Size döneyin. Ne bugün Rövşen Halipamyzyň mehriban perdendi Rüstem Halip bilen toýda bolduk. Rüstem jan han balyk hajyp hakynda hemen bir gysgaça gurulman aýsam mümkin bol. Tuvalama Allahjan şu saýtda bilen toýda sataşdyk ýene. Ul işler etýän tuvalam halipalary ýatlaýan halipalaryň adyny ýeri takam öreretýän. Yani on balyk hajyp diýende näme bu ustat legenda sagdyna gemde bir başı gözüme gelýär. Allah sen halipalaryň ruhlary şat bolsun, jaýlaşyn bolsun. Biz şagirdlerden hem näme Razi bolsun. Razi sağ ol, tanap. Sağ ol, yiğitler. Toyda görüşeli. Sağ olun halipalary ýatlaýan. Taňary alsam. Akeplerin beýlek studiýalardan tapawdy baradamy? Ýankyfat kamerada düşüren syýomkolary atdyna baram. Bizim özümizden bir kiçijek maşgalada aýdymçylarym, fazynlalarym, alpbarjylarym, wiza operatorlarym hemmämiz deň gopmaly, hemmämiz deň düşünşmeli. Bir-biri dinlemeli. Ýan goşgamda akepleri men dinläp, men bilen bir hatarda şo goşgyň içinde duýguda ýaşadylar. Men şoňa göz ýetirdim, şoňa begendim. Halipalaryna da göz ýetirdiňiz. Ya aslında da näme akepleri stajy 30-40 ýyla bardyr. Boýnalaymallah halifa malifa. Ana şu erkeklik kesgitleýän adam boyun alyp bilmeklikde. Öne käwir kişi boyun almaýarlar. Awallar amalar gitse ýok.